154-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Sorag-jogap bölüminden bu günki gün nobatly güni dua edeliň Allah teberek we taala Rabbimiz haýsy bir amal iki etýäs Şu amalda bize Allatagalanyň yhlas bermekligine dua edeýliň. Ki şol amal etmeklikde niýet fakat halys diňe Allatagalaň razylygy bolsun. Ondan başga hiç bir zat bolmasyn. Şon ertir kyýamat güni Allah teberek we tarapyndan elan boljak. Imanly adamlara her kim her işi her kimden çim eden bolsa, gitsin şondan sogabyny alsyn diýip aýdyljak. Belki bütin ädem adamlara eýlan boljak. Her kim her işi her kimden çim eden bolsa, gitsin şondan sogabyny alsyn diýip aýdyljak. Otam şo zada adam çyndan gaty bir ahmyr çekjek. Arada dos-oglanlaň biri dişimde kyýamaty gördüm diýýär. Kyýamaty gördüm diýýär, bütin adamlar bar, ýekan-ýekan hesaba piş edilýär. Hesaba öwe sürülýär. O meň nobam boldy diýýär. Bardym diýýär öwe. Depdernamamy öwde açdylar diýýär. We elan edildi diýýär. Hemme zat ýazygly. Elan edildi, maňa aýdyldy diýýär, şeýle-şeýle amalyň ýarysy kabul däl diýdiler diýýär. O näme diýip diýdim diýýär. Onda yhlas ýok, bizden çürim dä diýip diýýär. Ad üçinmişdik, magam üçinmişdik, mensep üçinmişdik, ryýasat üçinmişdik, şöhret üçinmişdik. Halk öwsün meni, ýene bir zat etsin. Şonda şo dos-oglan aýtýar, şägirtleň biri ol, Ah çekdim diýýär içimden. Eý, kaşki her bir iş edemde diýýär-de. Oň bolup oturyşyny göreňde, özüň geň galýaň-da. Her bir iş edemde diýýär-de. Keplemeklik bolsun, suw bermek bolsun, biriniň köwşüni dogurlamak bolsun, biriniň eline suw akytmak bolsun, her bir işimde eý kaşki şu amalymyň başynda başlamakam, ortasynda birde soňunda eý kaşki niýetimi dogurlan bolsamda diýip aýtdym diýýär. Onsoň şu taýda musulman doganlarym her bir amalyň magbul bolmaklygyndan üçin, belki biziň özümiz Hudaý Tagalaň ýanynda Bir kabul bolmaklygymyz üçin, makbul bolmaklygymyz üçin näme gerek? Yhlas gerek we ikinjiden ahlak-da gerek ýöne. Niýetiň dogry bolup, etmeli işiňi dogry ahlak bilen edibilmeseň, çebesa bolýar ki tarap şeýtana kömekçi bolýar ýa. Allah hemjemize yhlas bersin, ahlak bersin. İşte dost oglanlaň biri gelip Türkmenistançy doganlaň soraglary bolýar, hatlary bolýar. Otam şolary men okyp bilemok. Bir musulman doganlygyň biri gelme bolar tiktokyň üstünden. Otam göreýin gelebilýärmi. Instagramda agyr bolýar. Adam getirmeklik kyn bolýar dogrusy. Bir göreýin musulman doganlygy gelebilse. Göreýin inşallah. Hop. Täze etekde bu göreýin sorag barmy ýa men öz ýanymdaky soraglaryň ugruna düşeýin. Bu tada musulman doganymyzyň soragy şu. Ki Döwlet aga biziň tükänçilemizden Gyzyl sylamyzdan haýsy bir işde bolsaň parh etmeýär. Biziň Iranymyzda şeýle başga ýurtlaryň kän tertibini bilemak. Maliýat alýarlar. Döwlet aga sen haýsy bir işde bolsaň sen şol çykarýan malyňdan hesap kitap olaňda ellerinde bar şondan maliýat alýarlar. Onsoň şol berilýän maliýat puly aýa Bu unwany zekat, zekat suratynda kabul etseň bolýamy? Ýagny biz şony maliýat bereli döwlet aga, onuň üçin öz zekatymyz berdik diýip, şo suratynda şoňa niýet edip bolýamy? Ýok musulman doganlarym. Döwlet aga baý, baýyň-da aňry başy. Oşo suratynda biz öz zekatymyzy garyplara bermeli, muhtaçlara bermeli. Hasdan-hasy öz garyplarymyza bermeli. Onsoň şu taýdan ol maliýat pula zekat diýip niýet etmek musulman doganlarym ol dogry däl. Hany göreýli Muhammetjan. Ýene göräýin. Hop. O bir sorag baryp göreýli. Bu tada ýene bir sorag şu. Mesjitden çürim, aýa zekatdan pul bermek dogrymy? Mesjit bar, hüjre bar. Şolardan çürim zekatdan pul bermeklik dogrymy? Zekat kimiň haky? Garybyň haky. Muhtajyň haky. Mesjit salmadan çürim, hüjre salmadan çürim, ýa hüjräni ýörtmeden çürim aslynda üşür zekatdan bolmaýar. Şu zekatdan bolmaýar. Bir ýerde metjit saljak bolsalar, şo mantagaň, şo ýurduň baýlary bar, barynda adamlary bar, şolaň borjy metjit salmaklyk. Indi Molana Mehmet Ömer Sarbazi rahmetullahi aleýhiň men fetawasynda gördüm. Bir ýer bolýar, garyp ýer bolýar. Metjit çykanak. Ýa hüjre bar, baýa baranda adamlar ýok görseň. Hemmesi desseňräjik. Ýa bolsa-da bilanysbet bahyl, kömek edenakla. Hüjräň mollasy şu suratynda harjy-harjaty ýetenak, ýene bir zady ýetenak, şu suratynda ýa metjit bar, saljak bolýan harjy-harjat ýetenak. Çykaryp bolmandu. Şon ýalak ýerde şu tada bir çyn garyby şoňa dessur bermeli, gardaş şeýle-şeýle sen gel, şu suratynda bar ahym. Metjitden çyn garz al. Omul metjitden çyn bar ahym, bilmeýän kerpiçdir, şoňa meňzeş bar, beňkedir, penjaradyr, haýsy bir zatdyr. Şo garyp özi garz edip bar ahym, şo metjidi şeýle çykarmaga ugruna düşýär. Onsoň şo zekat pulundan, üşür pulundan näme etmeli bolýar? Şo garyba bermeli bolýarys biz. Men seňki diýip, o-da bar ahym şo tarapdan bar ahym, Hudaý üçin öz bar ahym bergisini ödemeli bolar ýaly. Şu bir ýol ýaly. Ondan bärde-de bir ýol bar, elbetde, o bir kän beter muny söýlenak. Ki şo zada bar ahym, şol metjidiň bar ahym muhtememi, başlygy, hüjräň başlygy bar ahym, şoňa bar ahym eltip berilýär, şony wekil aýlandyrylýar. Ýa şoňa meňzeş bar ahym, mollalaryň suratynda tertibinde bir has bir tertip bar. Şeýle bir suratlarda edilýär. Emma şu awwalky aýdan tertibim beter gelşiklisi ýaly. Şo tada bir metjit ýörimändi, hüjre ýörimändi, metjit örüp bolmandy. Şo tada bir çyn garybyň biri gelýär orta, gitýär nesýe alýar, şo suraty metjit salmana durýar, biz ýalak baranda adamlar-da şol garyba öz üşürimizden, zekatymyzdan kömek edip-de, şo suratynda bar ahym şony şondan bermeklik gerek. O-da näme-de, o-da bergisini berer. Hop, Muhammetjan men seni getirjek bolýan-ha. Bolanak ýöne bilmeýän, näme bolmaýanlygyny bilemak. Hawa. Göreýin ýamaşadan. Musulman doganlaryň biri bir TikTokdan geljek bolýar, şo Türkmenistançy doganlar köp hat iberýär diýildi, sorag suratynda. Onda men okyp bilemak dogrusy. Onuň üçin gelip şolary okyp bermek boldy ki, soraglara jogap berler ýaly. Hop. Instagramdan gözläýli, başga bir sorag barmy? Bu tada ýene bir sorag şu. Baş fiträni kime bermeli? Baş fitre diýerler şu ýaňky Araz aýyň bir arazasyny tutýas. Araz aýyň arazasyny tutamyzda türkmen şo kelle başyna diýýär-de. Men bäş oglan, sen ýedi oglan, ol on oglany bar. Şo o her kelle başyna näme edilýär? Baş fitre berilmeli. Awala dykgat ediň öde, oň kime bermelilikden öwünçä Baş biträni hemme kişi bermeli-dä. Biziň türkmen fyrketi ýaşy baş bitre diýende hemme kişi bermelimikä diýýär. Hop eger hemme kişi baş bitre bermeli bolsa kime bermeli onda? Şo berýän adama, ýagny bir adam eke şu wagt zekat berip başarýa, şol adama zekat almaklyk haram. Bir adam eke baş bitre berip başarýa, şol adama baş bitre almaklyk haram. Biz eger muny bütin türkmen sährasynda, türkmen fark etmeýär, bütin musulmançylykda Hemme kişi bermeli etsek. Hop berýän adama bermeli etdik. Kime bermeli muny? Adam ýok indi. Oň şu taýdan şol edilip duran işiň ýalňyşlygy şu taýdan ne belli. Baş fiträni baranda adam bermeli. Baranda adam kim bolýar? Zekat berip bilýän adam bermeli. Zekat kim berip bilýär? 20 mysgal nesap şo. 20 mysgal gyzyl. Gyzylyň barmy? Gyzyl, kümşüň, puluň bar, şo 20 mysgalyň gyzylynyň gyýmatyna ýetýärmi? Şol adam zekat bermeli, şol adam gurbanlyk çalmaly, şol adam boýnuna haç farz bolýar, şol adam baş fitre bermeli. Ony kime bermeli? Onsoň şol baş fitre bermeklige ýagdaýy ýok adamlar bar garyplar, şolara bermeli. E onça-da öz doganyň bardyr, erkek doganyň, aýal doganyň, öz dogan ýakyn gardaşlaryň bar, şolara bermeli. Garyplara bermeli-da. Elbetde bu taýda bir zat bar, türkmen ýarasynda Şu garaz ymama bermelimikä diýdi, metjidiň ymamyna bermelimikä diýýär. Eger metjidiň ymamy ýyla on iki aý metjitden marahym mekdep ýördüp duran, hüjre ýördüp duran, başda dünýäni işlän agasy, diňe şol diniň işi bilen bolsa, hepbemi garybyň biri. Hä, şonda gollamaklyk gerek. Başda garyplary-da ýöne ýatdan çykarmaly diýen gürrüň ýok. Emma görseň marahym metjidiň ymamynyň öz hüjre çarhy bar. Ol okan maşyny bar, sygyr, goýun, mal, gara, wes-weýran. Alla bereket bersin biz oňa bakyl däl, ýöne şoňa bermeli diýen gürrüň şu dogry däl musulman doganlarym. Ymam mesjidi ki baý özde. Osam şu suratynda işläp-de ýa özi bilýärsiňmi? Mekdep ýördüp zat edip dünýäň işinden galan däl. Olara bermeklik dogry däl. Belki şol muhtaçlara, muhtaç ymam bolsun, muhtaç molla bolsun, muhtaç garaçy bolsun, muhtaç dogan gardaş bolsun, şolara bermeklik gerek ýani. Hop. Garagözüm Muhammetjan men seni klik etýän getirjek bolýan bolanak ýöne. Nädip bolmaýanlygy men bilemak dogrusy. Hawa. Hop. Tada başga bir soraga baraýly. Hop Dejerajan, ýaňkyňa jogap berdim-de. Garyba bermeli diýen gürrüň ýok-da, hawa. Hop. Bu tada musulman doganymyzyň biriniň soragy ki, sol el bilen iýmeklik günämi günä hawa. Ulakan günädir. Pygamber Hudaýam kul bi ýeminik diýipdir. Sag eliň bilen iý, öz öňüňden iý diýipdir Pygamber Hudaýam. Eliň şol gaba dalanyp bermeklik dogry däl. Ha, öz öňüňden iý diýipdir we sag eliň bilen iýmeli diýipdir. Sol el bilen şeýtan iýer diýipdir. Onsoň şu taýdan hetmin gerekli sag el bilen iýmeli. Kä adamlar adat bolupdyr bilýärsiňmi? Şu adaty aýyrmaklyk gerek hulasa biziň bir dostlarymyz bar bolmasa şu diýşe eýle şeýle indi daňyp goýamaly oglan uşakly zat orta bar şoňa öwrenişipdir. Hawa şony gaty gaýym durmaklyk gerek ýaly. Pygamber aleyhisselam wagtynda bir adam sol el bilen iýip oturan. Ondan Pygamber aleyhisselam oňa sag eliň bilen iý diýipdir. Bu-da nefs şeýtan wujudyna girip, Muňa meň sag elim galanak diýipdir. Pygamberimiz-de galmasyn ol beýle bolsa diýipdir. Galmapdyr diýe soran şoň eli. Onsoň şo taýda malahym hetmin zerur gerekli sag el bilen iýmäni öwrenmeli. Sag el arassa zatlaňky-da. Sag el iýmäňki, içmäňki. Ha, sag el arassa zatlaňky. Sol el hapaňky. Bu ikisi bilen burun burnuň arassalanylýar. Bu üç däne bilen Tezek peşew ýeriň barsyny sur taza tezek şu üç zat bilen ýuwudýada. Köwşüň beýle şeý öwürjek bolsaň şonda sol eliň bilen etseň gowy. Günä däl elbetde köwüş zady bar hem öwrenme öwürmäniň bilen. Ýöne aslynda iýmeklik sag bilen bolmaly. O şoparm hapa zatlar näme sol bilen bolmaly. Ozal sag bilen solda kän parh bar. Hudaý Tagalaň özi bir gudratlary goýupdyr. Bir wagt öňünden at ýylan çyksa, at ýylan çyksa. Belki ýylan bolsun parh etmeýär. Şoňa şeýle sol tarapyňy şeýle berseň, eliňi tut sen şoňa garşy, sol elini tut-da şoňa şeýle eliňi. Ýylan öwe gaýdybilýän däldir. Ha, şypyrym bir Hudaý Tagala şunda bir gudrat goýupdyr. Bir wagtda ýylan hine girenini görseň, ýylandan-da gorugyndan tutarsaň, men öz eden işim. Ha, oňam şony iki eliň bilen çekseň gaýtýan däldir. Sag eliň bilen çekseň-de gaýtýan däldir. Sol eliň bilen çekseň şeýle gaýtýandyr. Sol elde Hudaý Tagalaň bir has bir goýan bir gudraty, bir geň zatlar bar şunda. Onam şu taýdan şol biziň hetmin jan saglygymyzda şunda peýda beterken hetmin sag el bilen iýmeli, sol el bilen iýmeli däl ýaly. Hop. Soraga baraýly. Hawa. Tada musulman doganymyzyň bir soragy şi, Aýa Pygamber aleýhissalatu wessalamdan hadys barmy ki Araz aýdan öwünçä bir gün iki gün arada tutmaly däden? Hawa şeýle hadys bar. Pygamber aleýhissalamdan hadys bar ki sen. Araz aýy indi ýetjek-dä, 28-i, 29-y, ertir aý bolsa görnämeli, şondan bir günäki ýüzeýiz ýadyma düşýär. Bir gün, iki gün öwünçä, wallahu alem, şondan öwünçä araza tutmaly däl, nefil araza diýip. Elbetde bir adam bolýar-da, bir adam bolýar hemişe döşenbe, penşenbe araza tutýan bolsa, öz adat bolupdyr-da. Döşenbe, penşenbe hemişe araza tutýar. Oşa suratynda orta manasy ýaňky aýyň on üçi, on dördi, on bäşde araza tutýar. Onsoň araza tutmaklygy gelip ýaňky arazaň başlamaklygyna tirkeşen bolsa, şol adama ejaza bar elbetde. Galan adamlara umumy suratynda dessur bermeklik ki, haý bu gün ýowma şekdir, şekli gündür, araza tutuň, ýene bir zat ediň diýmeklik hakykatynda dogry däl ýagny. Meger bir adam ýeke şu zadyň ähkamatyny bilýän bolsa, oňa ejaza bir zat diýipdirle ki, bilýärsiňmi? Şu taýdan şondan göwrämi çekmeli, sopylyk-da bir öz endazasy bar, pygambermizden göňde bar ahim hudaýlykly adam barmy näme? Şoň aýdanyna görä bolmaly. Hany Muhammetjan gelibildiňmi? Sesiňiz gelýär, emma bir düşüner ýalak däl. Sesiňiz gelýär, düşüner ýalak däl ýöne. Muhammetjan sesim barýarmy? Men bir zady basdym. Haň göräýli. Ya Allah, näme etdim muny? Ine ekenim. Bir zady aýtdym. Sesim barýarmy? Ha? Ýok, gurjak, geljek bu. Ya Allah'ım. Alo. Garagözüm sesim barýarmy? Ahun aga. Jan. Muhammet men. Ha Muhammet jan sesiňi tanýan, gawmyň, sagamatyň. Hawa, näçe adam aldyň aşakda bir al diýip otyr. Aldyň onam. Ýok, adam alamak, sen diňe gel, häket ýaňky ady näme? Ses ýaňky hatlary okyp berjek bolsaň sen hatlary okyp ber maňa. Bolýa, bolýa ahun aga. Boljakmy? Boldy, boldy. Hop, gel onda. Görünýärmi şu wagt ýa görünenokmy? Ýok, görüneňok. Görüneňok. Mende muň bir ýerine bir Mende muň bir ýerine basyp ugur. Ugruny bilemok. Sen alnyňda gyra gyra çykyp gitdiň a sen. Hawa, gyra gyra çykdym. Ony nädip dogrulamaly indi? Hawa. Ine kem bir göreýdi. Soragym bar diýýär. Aýdyber dogan. Dogan soragym bar bolsa aýder Ahun aga men aýdyp bererin özüm. Hawa. Türkmençe Ahun aga okap bilenok. Soragyň bar bolsa ýaz, men aýdyp berjek Ahun aga. Hawa gelsin inşallah, sorag bolsa aýdaryn. Beter gyraga geçerdim gurban bolaýyn. Ýaýyny ýaýyny aýtjak diýýär. Al Ahun aga gel onda. Al. Gel. Gelsin gelsin. Barsam musulman dogan taza bir. Bolýar. Bolýar gel uzyn gürrüň bolsa gel ýaýyna. Ahun alýar. Kim oň ady kim oň? Bilemok alaja alaja dur ýüzünde profilinde. Şeýlemi wede Muhammetjan menä o gyraga geçdim bilýäňmi? Onsoň muň Mena şoňa Aguna da orta geç. Orta geçsen gyra geçmedi orta geç. Şoň haýsyny basmalydygyny bilemok. Hawa. Şoň haýsyny basyp-da. Gel gel. Istek atdym diýä Hunaş istek atdym diýä şo sana dap zat dawet gelipdirmi gör. Gelse gelendir men şony ýaňkyny orun tapman don. A ýok gelenak. Men bir çykaýyn Muhammetjan munyň ugur çaşdy bir çykaýyn ýamaşadan geleýin bolýamy. Boldy boldy şeýt onda Ahun aga. Boldy. Hop. Ana boldy Ahun aga şu wagtym ýüzüň çykdy. Ha geldi hawa geldi. Hop, ýaňky musulman doganymyzyň ady näme geljek bolýar? Ad, ady bellimi? Bilemem bir zat diýjek bol, ýaýyny aýtjak diýýär, gel hany. Hany gelse gelsin men bu soraglar gözläýin. Gel agam, gel. Gelsin gelsin gözleşin durasyn. Ýa, Tada. Musulman doganymyzyň bir soragy şy. Türkmende ara pel bolýar, ara pel. Ýer bolýar, meň ýerim. Bir ýer bolýar, seň ýeriň. Arada ara bar. Ara pel bar, ýapdyr indi. Hulasa şoňdan bara hem bir jardyr, peldir haýsy bir ýagdaýda. Osam şol arany ellegirip, aglyk-bälik süýşürýänler bar, nebsiň ugruna gidip. Şoň hakynda Pygamber Hudaýtaala dinimiz näme diýipdir? Pygamberimiz şol adamy lanat edipdir diýip. Lanat edipdir diýip Hudaý hakynda. Hadyslarda gelýär-de, Pygamber Hudaýtaala ençeme adam lanat edipdir. Olar Allah Taala Rabbymyzyň lanat eden adamlary bar. Ozam haýsy bir adam şol Rabbymyzyň Allah Taalanyň lanat edeniniň astynda galsa, toba etmese şol adamyň imanly gitmekligi mümkin däl. Han Muhammetjan aýdybilýärmi? Haýyş edýän Allyýa. Barýarmy gören şahyna? Han göreýli. Kimiň ady kim? Profilinde ady ýok, ýöne o zat dur ýüzünde. Göz monjuk dur, şol saňa istek atypdyr, haýyş et Allyýa. Şeýlemi? Göz monjuk dur? Şeýlemi? Göz monjuklymyz bolsa göräýli. Hany göräýin, göz monjuk men şu taýdan görjek bolýan. Näle kenem. Şo biri bar mendan. Gözel dogan aýdyberiň. Mendan. Siz ýazyň men ahuna aýdyp berjek. Hop men birine basdym Mennanmyka diýen adyna göräýli gelibilýämi. Essalamu aleýkum ahunym. Waleýkim salam we rahmetullah. Sag otyňyzmy? Hawa şükür alhamdulillah. Nähili özüňiz ýagşymy janyňyz sagmy? Alhamdulillah gowy. Gowmy özüňiz? Şükür alhamdulillah. Jan musulman dogan. Janlyňyza katyldym hoş boldum. Salamat boluň Allah Taala kabul etsin. Jan işiň bolsa aýda. Ahun şul mesela diýelim peşin namazyň dört rekat parzy. Aha. Ikilenji reketde oturýos ettehiýady okyýos ýene galýos üçlenji reketde bilmän ettehiýady oturýos hatda okyýos bile. Ondan soň ýadymyzda gelenden soň ýaňdan turup bir rekady okyp ýaňdan salam bersek bolýamy ýoksa bagşa bir kawanynlar barmy? Şol wede oturmaly däl ýerde oturypdyrsyň. Şo tada ahyrky rekatynda ki sen göň galýaň ýene bir rekat okaýarsyň oturýarsyň indi namazyň soňunda ettehiýaty okymaly. Onsoň bir sag tarapyňa salam bermeli, iki tarap sejde etmeli, onsoň oturyp tök etmeli. Hawa şo. O bir reket neme bolýar, doly bolýar, ondan soň hal bolýar ýani. Şo-da ýaňky göre sejde-i sehw bar-da, sejde-i sehw, ýalňyşmaklyk sejdesi. Bir adam sorag şu göze, ýassy namaz, dört rekat parz, iki rekat okypdyr, ettehiýatda oturyp galypdyr, ýaman üçünji rekat ýene oturypdyr diýýär-de. Näme etmeli? Göňi galýar, ýadyna düşýär, dördünji rekat kamyl etdimi, hawa, ettehiýatyny okyp sag tarapyna salam berer, Oňa sejde eder, oturyp Ettehiýatu Allahumma salli ta ahyryny okyp-da, salam berer. Şoňa sejde sehw etmeli, şo suratda namazy kamyl bolýar. Hä, eýwallah, sag boluň, hoş boldum. Boldy inşallah, boldy. Bolýar, başga soragyň bolsa? Teşekkürler, sag boluň. Bolýar. Özüň, özüňiz çykybilýäňizmi? Bir göreýin. Bir gör. Ahun aga, şu ýaňkyny hem alsana, ýene alaý diýýär-dä şu. Men şoň adyny adyny häki tapybilmän onda şoň. Şol alaja hä alajamy? Boldy boldy tapdym ine şuň geldi. Geldi inşallah. Bir Instagramdan öweş alsak ýaly bolýar. Bolýar. Instagramda men soraga jogap berjek siz gözledýän oturyň sabr ediň o gelse-de sabr etsin. Salam. Salam älik otyrsyňyzmy ahuna? Bajym sen zenanamyň? Zenana muň sorajak bolup duran. Hawa hawa men sorag berjekdim. Sen ballym wede onda ýa ýüzüňä kök etme şi eliňi şeýle agzyň öňünde goýda keple aga aýda aga. Hä şa şon ýaly agzymy ýapyp geplemelimi. Hawa şerigat boýunça şeýle hawa aýda aga. Ahyrzaman ahyrzamanda kim geler şony sorasym şony bilesim geldi. Hä, musulman doganymyzyň uýasym uýamyň biri gelipdi, sorag şi, ahyrzamanda kim geler diýip sorapdy. Wada ahyrzamanda dört zadyň hakynda gürrüň bar. Iki däne haýyr bar, iki däne şer bar. Ýagny birlikde dört bolýar. Şolar ahyrzamanda geljek. Bul haýyr iki iki däne haýyr bar. Bir haýryň biri Kuranda gelipdir, bir haýryň biri hadysda gelipdir. Bir şeriň biri Kuranda gelipdir, bir şeriň biri-de hadysda gelipdir. Ol haýr ki Kuranda gelipdir ahyrzamanda geljek, ol Hezreti Isa aleýhissalam Sure Zuhrufda Allah Taala we innehu leilmun lissaati fela temterunne biha wettebiun şo Isa aleýhissalam gelmekligi kyýamatyň alamaty diýipdir. Şo geljekligi Kuranda gelipdir. Osam şoň gapdalyndan bir adamda kömekçi bolup geljek, oňa adyna Mehdi diýilmeýär, Muhammet bin Abdullah atly adam, bärde Mehdi diýilýär, Mehdi diýeni hedaýat edilen adam, dogry ýol tapan adam diýip aýtdygy, oň-da hakynda hadyslarda gelipdir, o-da şo suratynda, eýni biz ýalak adam bolup dünýä gelip, enesi bar, atasy bar, enesiniň ady Amine boljak, atasynyň ady Muhammet aleýhissalamyň ady boljak, şo suratynda bar ahym, şo suratynda geljek, Ohm bar ahym şo suratynda bagyşla, ýa adyny ýalňyşdym, enesiniň ady Amine, atasynyň ady Abdullah boljak, öz ady Muhammet boljak, şo suratynda geljek ahyrzamanda ýeriň ýüzünde bir adyl, adalat boljak. Ohm Hezreti Isa aleýhissalam bilen şol Hezreti Mehdi bilelikde iki däne şeriň öňünde durjaklar. Bir şer bar, Kuranda geligli, Sure Enbiýada, Inne Ýe'juja we Me'juja min kulli hadebi ýensilun. Türkmenler oňa Äjit-Mäjit diýerler. Şo Ýe'juj-Mäjuja türkmenler Äjit-Mäjit diýerler, şolar bir köp bir jamaat Hudaý saklasyn. O bir däne hadys, bir hadysda-da bir şer geligli, oňa Deçjal diýerler. Hezreti Isa aleýhissalam we Hezreti Mehdi şo Deçjala garşy çykyp, Deçjaly öldürip, ýeriň ýüzünde bir ýehudi bolsa, sehýunistler bolsa, hemmesini öldürjek, ýeriň ýüzi bir abadalyk, gawulyk boljak, şo tarapdan beter bir nygmat boljak. Şo arada şu Ýäjüj-Mäjüj diýen kowum-da göç çykyp-da, ýeriň ýüzünde olaň öňünde durup boljak däl ýöne. Oňlaň öňünden ha gaçyp atsaň razy bolamany, Hezreti Mehdi bilen Hezreti Isa aleýhissalam öz ýaranlary bilen Kuhy-Turuň depesine çykjaklar. Ahyrda doga edip Ýa Rabbi belasyny biziň başymyzdan saw diýlende, şol Allah Tagalaň tarapyndan bir däne bela şolaň başlaryna düşjek, şo suratynda olar öljekler. Hudaý Tagalaň emrine bir ulakan-ulakan guşlar gelip, ýaňkylaň maslyklaryny alyp-da, bir ýok ýere äkidip okgajaklar. Şo bir ýeriň ýüzi bir abadançylyk boljak, zekat almana adam tapyljak ýa. Hiç bir kine-kudurat, dogan-gardaşlyk bir hemme zat elli nämeçilik boljak, ta ki nihaýet Hezreti Isa aleýhissalam diýýär, şu zada dünýede öýlenýär, şu wagtça öýlenigsiz öýlenýär, zenanaly, oglan-uşakly bolýar, soňram dünýeden gaýtýar, pygamberimiziň gabrynyň gapdalynda bir däne jaý bar, şo taýda Hezreti Isa aleýhissalam jaýlajaklar we şo suratynda soňra Hezreti Isa aleýhissalam Dünýeden gaýtýar, Hezreti Mehdi-de şol dünýeden gaýtýarlar. Soňram uzakrak wagt geçýär, ýuwaş-ýuwaş ýamaşadan ýeriň ýüzi fesat bolmanda durýar, günäkärçilikler am bolýar, bota hudaý diýip birleri, elah diýip birleri tapylýar. Ta ki Allatagalanyň emrine Şam tarapdan, Suriýa tarapdan bir ýel esjek, Ýer ösende imanly adamyň şu goltugynyň aşagynda bir meliçilik bir zatjyk döräp, bir ýara ýalak zat döräp, dagdan köweginde bolsun, her ýerde bolsun, imanly adamlara şo degip, imanly adamlaryň hemmesi dünýeden gaýtjaklar, dige ýeriň ýüzünde bir Allah diýen adam tapyljak ýer. Onuň şol adamlaryň üstüne kyýamat boljak. Onuň şu ahyr zamanda Şu dört zadyň üstünde gürrüň bar. Bir haýyr, Isa aleýhissalam, Kuranda gelipdir. Bir haýyr, Hezreti Mehdi razyýallahu anhu, hadysda gelipdir. Bir şer, Ýäjüj-Mäjüj, türkmenler Äjit-Mäjit diýerler. Ol Kuranda gelipdir. Bir şer-de Deçjal, o-da hadysda gelipdir. Şularyň hakynda Pygamber Hudaýsalam şu suratynda aýdyp biler şuny özünden ýadygär goýup giden zatlary. Hawa bajym, başga soragyň barmy? Hawa, hawa, sag boluň. Bu soragymyň jogaby üçin-ä sag boluň. Ýöne men Injili okadym. Injilde şeý diýýär, Ýer-gök biriger diýýär, ýöne meň sözüm hiç kim üýtgetmez diýýär. Ýöne musurmanlar diýýär, Injil üýtgedildi diýýär. Men oň üýtgedilenine ynanamok. Injilde diýýär, Isa, Isa pygamber, musurmanlaryň diýşi ýaly aýdaýyn, men hristian bu arada özüm. Türkmen ýöne men hristian. Isa diýýär, Men soň diýýär. Men Hudaýa gelen gapy diýýär. Hawa. Ine bu bu soragyny, bu okadyklaryma näme jogap Hawa, bir, bir samat sabyr et, men Injilimi çykaraýyn. Inälekem şu meň elimdäki-de Injil şi. Awala şu Injilleň adamlaň tarapyndan degişenligine näme delil bar? Injilde adamlaň tarapyndan şuň degişildigine delil näme? Dört däne Injil bar. Injili Metta bar, Merkos bar, Luka bar, Ýuhanna bar. Men şu Injiliň hakynda, Towratyň hakynda, ýa Allah maaf edeweri, Allah taň ihsany bilen iki däne kitap ýazdym. Şu dört däne Injil ki başda goýupdyrlar, galanlara şol Isa aleyhisselam ýaranlaryň çeken zähmetleri diýip getirýär. Şola bir-birine deň çykmaýar. Bir-birine dogry çykmaýar. Şo näme delil? Pes onda şi degişipdir. Seň aýtýanyň ki asman ýer degişer, meň kelamym degişmer, hä, Allanyň kelamyny manahym, Hudaý sizi degişdirmejek bolsa Kuran ýaly saklajak bolsa saklar. Emma Injili, Towraty Hudaý Taala adamlaň öz elinde goýupdyr. Sen degişmeýär diýersiň. Degişmeýän bolsa inälekem, şu dört däne Injili gabatda aklyň oýlandyrda oky, köp ýerinde bir-birine degişipdir. Bula bir gür. Ondan soňram men ýene bir zat aýdyp bereýin. Inälekem şi Injil Ýuhannanyň on dördünji böleginiň inälekem on dördünji böleginiň on üçlenjisini barda oky, näme diýýär? Iň kemi goýýar, meň aýtýan zadym aýny hakykat diýipdir. Isa aleyhissalamyň dilinden aýtýarlar şuny. Men Isa pygamber aýtdy diýip aýdamak. Ýöne şi hristianlar şeý diýip aýtýarlar. Iň kemi goýýan eýni hakykat es. Meň aýtýanym aýny hakykat diýipdir. Her kim maňa iman getirse diýipdir, şol zatlary ki men etýän, şolary edibilýär diýipdir. Hatda ondan ulakanraklaryny edip başarýar diýipdir. Men öz Rabbym öz atamyň ýanyna öwrüljek diýýär. Siz başarýarsyňyz diýýär, meň adym tutmaklyk bilen Alladan her näme dileseňiz diýýär. We men şuny size berjek diýipdir. Hawa. Soram şuň yzynda şu forum açyklap aýdanda, indi şu sada wada şi diýipdi-da, siz Isa aleyhissalama şu kitaby Isa aleyhissalam şeý diýipdir diýip aýtýarsyňyz. Hop, sen bolmanyk mesihi, hristian şu Isa aleyhissalamyň eden işlerini edip bilýärsiňmi? Ola köri gözüni şefa beren. Şoňa meňzeş bar Rahym Allah Tagaladan doga edip ölini direlden. Şoňa meňzeş guşjagaz bejerip Allaň emrini dem edende uçup giden. Sen eger Isa pygambere dogry imanyň bolsa, inälekem siziň Injiliňiz şeý diýip aýtýar. Sen edip başarýarsyň şu zatlary. Eger meň Isaň men imanymdan men ony ynanýan. Ony söýýän, oňa hemme şeýim bar. Ýöne meň imanym şu dünýede, bu kirli dünýede, kirli adamlar nähili näme bol, meň imanym bol, oňky ýaly güýçli bolmany üçin edip bilemok. Eger şoň isleýşi ýaly imanly bolsam, o biziň her birimize şeýle ak pata berdi. Ýok Her ede, birimiz. seň aýtýanyň başga bir zat. Ode men şu imanym bar Allah Tagalaga, pygamberimize, dinimize. Hudaý Tagala menden bir iman isläpdir, şo men getiren imanymda men pygambarymyň edip bilýän işini sen etmeli diýip, Hudaý Tagala maňa hökm eden zady ýok. Men başarmaýan pygambarymyň eden işlerini etmeklige. Şony oňa mojize diýilýär. Ony Allah Tagalaň özi iberipdir. Öz tarapyndan iberipdir. Şo taýdan oňa bir gudrat beripdir. Inälekem siziň Isaň Aýdan kebi diýip aýtýarsyňyz. Sen şu kebi nireden ýorjakmyşsyň öde? Aýtýanym eýni hakykat. Her kim maňa imany bolsa, meň aýtýanym-ä etýänim, ondan-da gowrak ulakarragyny edip başarjak diýip dur-da. Sen imanym bar diýip aýtýarsyň. Näper ony edibilmeýärsiň sen şu zatlary? Men Isa meň üçin, meň günälemiň üçin ölenine ynan, iman etýän. Ýa ballym öde, ballym, meň aýtýanym öde, Kefi başga ýere geçirme. Men senden bir zat sorap durun. Şu Injil inälekem Ýuhannaň on dördünji böleginiň inälekem on ikilenji böleginde Her kim maňa imany bolsa, meň etýänime, meň etýänim menden güýçlürägini edip başarjak diýipdir. Sen eger imanyň iman bolsa, şu-da Allatagalanyň kelamy bolup degişmedik bolsa, sen şuň aýtýanyny edip başarmaly. Ýogsam bajym, sen şu sada ýalňyşýarsyň. Seň aýtýanyň ýalanlygy belli Ýok, bolýar. men men siziň aýdan soragyňyza düşündim-de, meň jogabym bu dünýäň aladalary bilen, belki oň isleýşi ýaly meň imanym ýok. Eger hemme derdim, aladam, hiç zadym, bir gazanjym, ylgamak bir zadym bolman gije-gündiz Hudaýyň kitabynyň üstünde oturan bolsam, eger, belki menem on ýalyk. Ýöne sizi ýadatmak islämok. Biram iň soňky soragym bar, ýekeje, soň sizi şeý meşgul etmek islämok. Iň iň birinji musurman aýal kim kim boldy? Iň birinji musurman aýal. Bajym, Mode, bagyşla, ýaňky kepiň men soňuna ýeteýin, ýene adres bereýin men saňa. Mende saňa ýamanlygym ýok, mende ştada Seň ýüzüň gyzartjak bolup duran adam däl. Menden Allah razy bolsun diýip otyryn. Ine wede ýene saňa men adres bereýin. Ine lekem wede be inji ýaňky ýazan hemmämiz dogan. Ha, ýaňky aýdanymy Dileg ederin siz meň üçin ediň. Haýsymyz dogry ýolda däl. däl bolsa dogry ýola düşer ýaly. Bolar bolar. Ýaňky aýdanym ýazdyňmy? Ýaňky aýdanym ýazdyňmy? Injili Ýuhanna, Ýuhanna Injiliň on Ýuhanna, hawa, Ýuhanna. Hawa, on dördünji böleginde. Hop, indi wede, indi bu birini adres bereýin ýene-de. Injilden wede, ine, Injili Mattanyň nälekem 21-nji böleginiň soňrajygynda imanyň gudraty diýip getiripdir. Bu-da ene şoňa meňzeş kep. Nälekem ştada näme? Isa be işan goft, Isa öz ýaralaryna aýtdy diýe, Ynanyň diýe, eger siz maňa imanyňyz bolsa, şek etmeseňiz, Bilişä biliş diýipdir, mundan ulakanraklary edip başararsyň diýipdir. Hatda diýipdir, Kuhy-Zeýtun diýýär, şo da bir dag bolmaly. Kuhy-Zeýtuna-da aýtsaňyz jaýyndan gop, derýa düş diýip aýtsaňyz diýipdir, hetmin siziň diýeňiz bolar diýipdir. Şoňa herçe der doga behahit, doga etseňiz näme isleseňiz, şony taparsyňyz diýipdir. Bir şert bilen ki, imanyňyz bolsa diýipdir. Onsoň şo taýdan we-de, eger hristianlar, mesihiler Şu Injildäki bar zada imanlary bolsa, şol iman ýagny iman ýagny şo sen mesihi, hristian diýip dursuň. Eger imanyňyz dogry iman bolsa, we şu ýer gök deňişjek, şu kitap degişmedik bolsa, şuň içindäki zatlary bajym siz edip başarmaly. Keşini hiç kim edip başarmaýar. Men Injiliň hakynda bir kiçeçik kitap ýazdym. 16 däne sorag berdim şoň içinde. Şu 16 däne soragy sen-ä sen, şo paplar-da jogap berip başarmaýar bardy. Ha bu gürrüňden geçseň geçäýdin. Başga näme sorag diýdiň? Jogapda nähili size aýdaýyn, şuny et imanyňyz bolsa menden has beterini başararsyňyz diýer-ä, meň durmuşymda mysal üçin meň ýaşymda, meň durmuşymda meň Isa iman edip meň başaran zatlammy görseňiz meň durmuşym bilen, meň durmuşymyň çerçewesine alaňyzda meň başaran zatlam men Isa iman edip Men Ony arkamda duranyna ynanyp, O meň hemişe ýanymdadygyna, men şon ýaly iman edip, meň başaran zatlaryma deňeseňiz, men-de Oň eden işleri kadar zat etdim. Hop, ballym, muň hakynda sen aýtjagyňy aýtdyň, men-de aýtjagymy aýtdym, görüp oturlar görüp otyrlar, olar gyzawat olar eder. Sen bu gürrüňden geç aga, başga näme gürrüň bardy? Hop, şo soň iň birinji musulman aýal kim? Şun. Haýsy dinde? Musulmançylyk dinindemi? Musulman, musurmanlarda iň birinji musurman bolan aýal kim? Hezreti Hatije razyýallahu anha. Pygamber Huda saňa zenanasy bar-a, baş zenanasy. Başda musulman bolan şo zenana. Ben men onýa men size aýtjagym men siz menden kän ýaşyňyz uly ýaşyňyzy sylagym hemme tarapdan hormatym o sizi zat edip diýdigim dälde iň birinji musurman bolan aýal Ybraýym pygamberiň gyrnak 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 aýaly gyrnakdan boldy Ysmaýyl nem. Hezreti Bibi Hajar. Hajar. Ha, evet, Hajar. Seň aýtýanyň, seň aýtýanyň musulmançylykdan pygambermizden 4000 ýyl öňçä ola. Sen şo musulmançylykdan sorapdyňda menden. Musurman bolan aýal, iň birinji musurman bolan aýal şol. Ýok, musulman bolan aýal diýip wede biz şu wagt eger musulmançylyk gerek galsa, Musa pygamber-de musulman, Isa pygamber-de musulman, Ybraýym pygamber-de musulman, hemme pygamberler musulman. Musulmançylyk gerek galsa Hudaý Tagalaň ýanynda ne hristian dini bar, ne ýehudi dini bar, ne mejusy dini bar. Hudaý Tagalaň hemme pygamberleri musulman. Musulman diýdigi näme? Hudaýa baş goýan diýip aýtdygy. Sen menden musulmançylykdan soradyň-da, yslam dinimizde diýdim. O, ol, o tada Ybraýym pygamberiň wagtyndaky musulmançylykdan ol, ol aýdýanyň seň aýdýanyň dogry. Ol aýdýanyň dogry. Çagasyny, çagasyny alyp, o ene duýgusy, mähir, ene duýgusyny geçirip başlandan soň, çagasyny alyp gaçyp barýarka, Hudaý oňa aýtýar, Yzyňa gaýt-da, tabyn bol diýýär. Musurmançylygyň manysy tabyn bol, Hudaýa tabyn bol. E seň aýdýan zadyň men hawa Towratda okydym ýok zat däl. Oňa men inkarym ýok hawa oňa inkarym ýok. Ony bazy men musurman diýen köp adamlar ony bilenokda oň üçin soradym onam. Sag boluň. Bolýar baldym bolýar Alla ýaranyň bolsun bolýar. Hop. Tadan Ýamaşadan. Jan Muhammetjan. It diýýä, azan başlanda uwlap başlaýar diýýä we gutarýança-da uwlaýar diýýä, şuň hökümi näme diýýä. We-de sorag şi, azan çekilende diýe it ulyýa diýe, hokmy näme diýipdir. Oşa näme ulyýa şo? Muň hakynda Kuranda, hadysda bir belli bir gelen zat ýok diýe ulamalarymyz. Belki diýe bir gürrüň bar diýe, şondan üçin ulyýa bolsa ulyýamaly diýipdir. O-da näme? Şol azan çekilende iblis, şeýtanlar şu azanyň sesi eşidel mygdarça gaçýarlar diýe. Gaçyp gaçyp şo gaçanda diýe şo itle-de şony görüpde şoňa ulysa ulyýamaly diýipdirler. Onuň hakynda höküm ýok ýagny. Bir höküm ýok. Elbetde ulymäne başda-da bir sebäp bolýar-ha. Käte azançylar bar, ýüzde bir-ä diýmäýin, müňde bir diýeýin-dä. Käte azançylar bar, azan çekmekliginiň özi näme diýýäni belli däl. O it diýende başga bir iti it ulyýende o-da it ulyýa-da. Käte azançylar bar, asyl barahym azan çekende barahym bir alaja sygryň sesinden parhy ýok, näme diýýäni belli däl. Şoň sesini-de barahym ulysa ulyýamaly. Arda höküm ýok-da. Millete ezýet berip duran bolsa, daňdan hemsaýalary ýatyrman duran bolsa, iti öldürmäne ejaza bar. Iti-de öldürjek bolsaň, ýa gulagyna urmaly, bir agaç. Ýogsa-da burnuna urmaly, çalamjak ölýändir. Ýok, ezýeti ýok bolsa-da saklamaklyga ejaza bar. Hawa. Başga näme Muhammetjan? Maňa gowy doga edip, maňa gowy doga edip berersiňizmi diýýär biri ýazypdyr Ahun aga. Men inşallah doga edeýin bolýam agşam has doga ederin inşallah taala kimde bolsa Hudaý taala bilip durundyr kimligini kimiň oglan uşagylygyny inşallah göz üstünde has doga ederin inşallah ýöne bir zat bar göze bäş wagt namaza gaýym bolmaly namaz iş bitirer binamaz iş ýitirer diýipdir namaz okymaýan adam hakynda doga kabul bolmaýar oň sadakasy kabul bolmaýar Öz dogasy kabul bolmaýar. On bäş däne azap bar şoňa. Onuň üçin namazy düzmeli. Namazy düzseň, bütin musulmanlaryň edip duran dogasynyň özi ulakan zat. Şu Allahumagfirli, ýa Alla meni bagyşla. We li walideýe, enem-atamy bagyşla. We li ustazi, meň ustazymy bagyşla. We li jemi'il mu'minine wal mu'minat, bütin imanly erkek, mu'min zenany erkekleri bagyşla. Wal muslimine wal muslimat, bütin erkek musulman, zenana musulmanlary bagyşla. El ahýa'i minhum, ýa Allah, dirileri, wal amwat, ölen adamlar, musulmanlar, şolary bagyşla. Hawa, şu forum doga zot bolupdy. Inşallah, has-da doga-da ederin. Aýtjak bolýanym, bäş wagt namaza gaýym bolsak, bize köpden köp adam doga edip dur. Hem şo şoňa gaýym bolup inşallah göz üstüne inşallah. Men-de agşam inşallah has doga ederin inşallah göz üstüne. Başga sorag barmy Muhammet Aýaly bolup öz aýaly bolup öz aýalyna mähirlik ýok nämeden diýýär. Ýani bar ahym Öz aýalyna mähir ýok diýýär. Öz aýaly aýalyna mähir ýok diýýärmi? Aýaly bolup ýöne aýalyna mähri ýok nämeden diýýär. Ýani adamsy adamsy zenanasyna mähebbeti ýok diýýärmi? Hawa şeý diýýär. Hä o-da musulman dogan soragy şi ki bir adam bar zenanasyny söýenak. Alypdyr söýenak. Muň hakynda wede näme etmeli ýürekler-ä Hudaý Tagalaň elinde. Muň hakynda wede awwalyndan bir etmeli iş bar-da. Awwal şo aýaly almakaň pygamberyň bir aýdan kepi bar. Şo diýipdir ensarylaň gyzlaryny almaly bolsaňyz-da şolary görüň şolaň gözlerinde bir zat bar diýipdir. Ýene sen zenanaň başda almakaň şony görmeklik gerek bir görnüşi, hoşamaýlygy, awodanlygy bir ýüreňe bir şoň mähri siňmeklik gerek. Onuň başda şony dogrulamaly. Başda mähriň siňmäni ony enesi, atasy ýene bir zady zorlap şony aldyran bolsa oň yzynyň dogry çykmajagy belli bolupdy. Onuň şu zady gören bolsa owal, söýüp-de alan bolsa, indi-de ýene-de şu forma häkit edýän bolsa şeýtanyň weswese bolýan bolsa, Nälekim uzak gijeler hajat namaz oturyp doga etsin ýa Rabbi Alla maňa bir şu form zenana berdiň elhamda pak daman düşegine hyýanat etmeýän şu form ýaly öýüň işini edip duran ýa Alla şuň muhabbetini meň ýüregime oklasyn diýip doga etse inşallah taala dogurlanar inşallah taala Hudaý talak ýalbarsyn özi inşallah. Biri meň hakyma girdi diýýä. O dünýä goýsam bolýamy diýýä, kyýamata diýýä. Musulman dogan sorag şu gezek, bir musulman bir musulmanyň hakyny iýipdir. Şony o dünýä goýsaň bolýamy göze o dünýä goýsaň hakyň bar. Ýöne hamana on dollar, müň dollar algyň bolsa o dünýede aýny şu hakyňy alarsyň. Gybat gurt edipdirmi, töhmet edipdirmi, aýny şol mygdarça Hudaý Tagalaň ylmynda şoňa belli bir sogap berilmeli, azap berilmeli, şoň sogabyndan alyp muňa berilýär. Ýok, eger bar ahym. O sogap tökenen bolsa muň günäsinden oňa ýüklenýär. Eý hakyňy aljak. Elbetde Hudaý üçin geçseň ýa Rabbi Alla sen geçmekligi gawarýaň men-de şondan geçdim. Sen-de meni geç ýa Alla kyýamata goýmadym diýip geçseň Allah Tagalanyň berjegi beter artykmaç bolar inşallah Taala. Hawa. Tüsse çilim Tüsse çilim içende diýä täret bozulýamy diýä. Ýok tüsse çilim çekeňde tirýek bolsun häşiş bolsun beňk bolsun bularda dehret pozlanak elbetde şoň özi bir ulakan günäkärçilik da ha çilim ol Magtymguly şahyr rahimehullah Magtymguly näme diýýär çilim çilim bir şor suwdyr ten bir zemindir iman bir tilkidir gewre bir hindir tilki tüsseýinde durmaz çilimkeş diýýär ýagny ýürek iman jaýy Tüsse-de tilkini tutjak bolanda bärde tüsse berilýär. Haýsy kalba, haýsy ýürege tüsse girse, şol adamyň ýüreginden imanyň çykmaklygyna şo bir sebäp diýipdir. Oň dehret pozanak, ýöne gaty bir günäkärçilik ýöne. Tamam. Kaza namazlary nädip almaly ýa guna? Kaza namazlary nädip almaly? Göze, kaza namazyň almaly nä wagtlary-da bar. Kaza namazy almaly nä wagt bar. Bir, Gün dogup başlanda 20 minuta çenli almaly. Haý, gün dogup başlandan 20, onki diýerler-de bar, siz 20 tutsaňyz, günäkär bolmarys inşallah. Bir-de gün syr ortada bolýar. Günorta diýerler oňa, günorta. Ha, ne öýlä giripdir, ne öýleden bäri, ortada bir on minut bilen wagt bar. Ýaňky kagyzlar iki ýazylýar, bäş wagt namazyň wagty. Şonda ýazgyldyr wagty zawal diýip, şonda kaza almak dogry däl. Bir-de ikindin, ikindin gün batmazyndan 20 minut baka şo tada kaza almak dogry däl. Şu üç wagt kaza almak dogry däl. Soram kaza aljakmyň gawsaşy. Men hamana bäş wagt namazym galypdyr diýeýin-dä. Bäş wagt namazyň galan bolsa, her gaýsyna azan, tekbir aýtýarsyň. Azan, tekbir, azan, tekbir. Her gaýsyna şo aýratyn azan, tekbir aýtýarsyň. Emma başarýarsyň, başda eka azan aýtýarsyň, Galanlarynda fakat tekbir aýtmaklyga ejaza bar. Ozam hamana bir adamyň indi şu günki gün galypdyrmy, düýn galypdyrmy, öňňin galypdyrmy ol-a belli namaz. Köp geçen namaz bolsa ýa-da ahyrky galan ertir namazymyň kazasy. Ahyrky galan ikindimiň, ahyrky galan ýatsymyň diýip şo turusyna kazasyny almaly. Elbetde üç rekat witr wajyp bar. Üç rekat witr wajybynda kazasyny almalydyr. Sünnetleň kazasy ýok. Elbetde bir zat bar. Şu gün bir adamyň ertir namazy geçen bolsa, şu gün ýetipdir dany, ýatyp galypdyr. Ol gün orta, öýlänki wagty girmezden öňünçä azan çeker, öňünçä sünnetini okaýar, tekbir aýdar, soram-da farzyny okaýar. Eger öýleden aňryk goýarsa kaza namazyny, öýle, ertir namazyň kazasyny, onda sünnetini, farzyny okysa beter gowy, ýok, diňe farzyny okaýjak-da bolsa ejaza. Ýene-de bir gürrüň bar, o-da şu ki, kaza aljak bolaňda, Kazany millete kökezmän almaly. Çe bir günüň namazy bolsun, çe bir wagtyň namazy bolsun, çe bir ýylyň namazy bolsun. Aý meňä kaza namazym bar. Kaza namazyň alynýaň millete belli etmeli. O näme diýip? Şoň günä edipdir. Günä edipdir, namazyny äp beripdir. Indi günäni Hudaý tarap basyrypdyr. Şo basyrylan günäni Gelip adamlara belli etmeli däl. Pygamber Hudaý taala näme diýýär? Kullu ummeti muafatun. Meň Allah taala meň ummatymyň hemmesini afw etse damaly diýipdir, imanly adamlaryny. Meger olar iki äşgär günä etýärler diýýär. Oň şu äşgär günä etmeklik şu. Awal Hudaý taala günä edipdir. Ondan ol bar ahim Hudaý taala günä edipdir. Şo suratynda gelip Hudaý taala basyrypdyr gelip bu günki gün namazymyň kazasyny alýan diýip oňa muňa aýtmaklyk bi ulakam bir günäkärçilik muny aýtmaly däl. Şo taýdan metjitde-de şeýle. Metjitde kaza almak dogry däl. Elbetde metjitde aljak bolsa hiç kary adam ýok. Ýa bilen ak tarap seň bar hem kaza kylyp duran onda bir aýyp ýok ýani. Şo dogrudan şoňa habardar bolmaly. Hawa Muhammetjan başla. Mümin bilen Mümin bilen musulmanyň tapawudyny aýdaýyň diýipdir. Ýene bir aýt aýdanyň düşünmedim. Mümin bilen musulmanyň tapawudyny aýdaýyň diýipdir. Hä, howlukma, sesiňi galdyraýyn bir mukdar. Musulman doganymyzyň soragy şi, mu'min bilen musulmanyň parhy. Musulman diýenleri, ýene göze bu bir saňa diýsem, ýaşaýşyňda özüňe habardar bolmalydyr üçin bir gürrüň. Bir adama sen musulman, sen mu'min ne diýip bolmaýar. Her bir musulman mu'min, her bir mu'mine musulman diýilýär. Oňa muňa gezek galsa şeý diýilýär. Her bir musulman imanly. Her bir imanly-da musulman diýmeli. Ýöne özüňe gezek galsa, daş-töwerege gezek galsa şu özüňe bir ysgyn basmaly ýer bar. Musulman diýenleri kim? Musulman diýenleri ine-de kim? Namaz okaýanak. Bir okaýa, bir okaýanak. Araza tutanak. Arak içip gezipýär, içgi içýär, dans etýär, bir zat etýär. Baryp gürrüňdeş bolýaň, aý aýtýanyň dogry. Men-de bilýän etmelidigini. Inkar edenak. Şoňa musulman diýilýär. Emma mu'min diýenler näme? Mu'min diýenleri günä bilen ýaşamaýar. Bir wagtda bir günä edasa yz ýanynda toba edip, istigfar edip, jobran etýär. Şol adama mana hem öz taýly mu'min boljak bolsaň talaş etmeli. Pygamberimiz şony aýdypdyr öz hadysynda. Näme diýer hadysy ýadymyzda? Hawa. Eger hadysy ýadym bolsa bir hadysy howlukma. Ýa Allah. Ýadyma sal ýa Rabbim. Pygamber Hudaýdan ýaranlar bilen oty bir jemde on şolara ýüzlenip şony aýdypdyr ki, haýsy bir adam ki meniň getiren şerigatyma taby bolmasa, şo mu'min nä diýen gürrüň aýdypdyr. Hadysy ýadyma düşmedi. On şo taýdan öz haý-höwesinden geçip, ýürek islegleri bolýar adamda, iýjek, ýatjak, turjak, gezjek, awadallanjak, şu ýürek isleglerinden geçip, şerigatyň islegine taby bolmaklyk bar ahym, şoňa bar ahym Pygamber Hudaýa hat çekipdir, gol çekipdir, şu bar ahym imza diýýärler biz indi Türkmenistan dilinde näme diýýärlerini bilemok, şoňa mu'min diýipdir Pygamber Hudaýa. Şo taýdan hem mu'min bolup ýaşamaklyga alada etmeklik gerek ýaly. Başga sorag? Wesile hakynda aýdaýyň diýýär. Hä. Wesileň hakynda sorapdyrlar. 35-nji aýat Sureýe Maidede gelýär. O tarapdan-da 56-njy aýat, 57-nji aýat Sureýe Esrada gelýär, Beni Israilda. 35-nji aýatda Allah Taala ýa eýýühellezine âmenû iman getiren adamlar ittakulla Allahdan gorkuň webtagû ileyhil wesile diýýär. Alla ýakynlamadan çürim siz wesile talap ediň diýýär. Wesile diýenleri näme? Öz imanyň, öz ämalyň. Wesile diýenleri, ýagny bana hem sen Hudaý Taala sygynjak bolýarsyň. Ýa Rabbi Alla men saňa imanym bar. Palan hajatymy bitir diýýärsiň. Ýa haýsy bir haýyr iş etýärsiň, parh etmeýär, ýetimiň kellesini sypalapdyrsyň, eneňe ýagşylyk etdirsiň, ogluňa şoňa ýagşylyk etdirsiň, ýetim gözläpdirsiň, haýsy bir ýagşylyk etýärsiň, ýa Rabbi Alla, men şol işi senden üçin etdim, men palan hajatymy kabul et diýip barahym, Hudaý Tagala ýalbarmaklyk ýagny. Wesile diýenler wede bir Allah Tagala ýalbarýarsyň, ortada şo wesile etýärsiň, soňram ýene-de Hudaý Tagala ýalbarýarsyň. Wesile diýenler Hudaýdan gaýry çagyrmak däl. Ýa Behawetdin, ýa palan şehit, ýa Halyt Nebi, ýa palany, ýa Resulullah diýmeklik muňa wesile diýilmeýär musulman doganlarym. We-de Kuran 1400 eýläk tefsir bolupdyr, açyklanypdyr. Hiç bir mufessir, hiç bir Kurany açyklan hiç bir mufessir, men açyk aýdaýyn, Allah bilen kasam içip aýtýan, hiç bir tefsir ýazan alym ähli sünnetden şo wesiläni ölüleri çagyrmaly diýip mana beren zady ýok. Tefsir eden zady ýok. Açyklan zady ýok. Özlerinden aýtýarlar. Olar eke şo wesiläni şo bir mana atýarlar, özlerinden aýtýarlar. Osam ol ýaňky aýaty Kuran bar diýdim dany. Aýaty Kuran ilälekem 56-njy aýat, 57-nji aýat Sureýe Beni Israil barda göze bir lähze şuny getireýin men. Kul id'ullezine za'amtum min dunihi Fela ýemlikune keşfe durri ankum we la tahwila Ulaikellezine ýed'une ýebtagune ila rabbihimul wesile gelýär. Aýatda awdan öwme gelsin ki awdarak açyklap berer ýalak. Inälekem 59 geldi, 57 gerek bize inälekem. Inälekem musulman dogan göze 56-njy aýat, 57-nji aýat. Sure Esra. Sure Beni Israil barada okyň, şu wesiläni Hudaý Tagala size açyklapdyr. Biz şu wagt pygamberler, öwlüýalar, şehitleri çagyryp, şolary wesile etjek bolýarys. Hudaý Tagala kitabda näme diýipdir? Ulaikellezine ýed'une, siziň şu ýalbarýanlaryňyz, sygynýanlaryňyz, ybadat etýänleriňiz, ýebtegune ila rabbihimul wesile. Şolaryň özi Alla ýakynlamak üçin wesiläň yzynda diýýär. Olar wesiläň yzynda, biz olary wesile etjek bolup başymyza bilýäňmi? Onsoň şu taýdan bir gaty ýalňyş. Ha özi bir zat barda özi akylly adam şuny aýtýar. Diri habarsyz sen çagyrmaýaň. Men şu gelejek şu ol öýde otyr. Ha şu öýde ýatyp galypdyr şu wagt. Men näme şu wagt aýaly gygyrsam habarsyz aýaly çaý demle diýip. Manasy bolarmy şuň? Diri habarsyz çagyrmaýar. O öler ýeke ölüp gidipdirle. Jennetinde hur gyzlar bilen bizden habary ýok. Olar çagyrmaklygyň näme manasy bar ahymy? Bu gaty ýalňyş ýa. Hawa Muhammetjan başa. Ýoldaşym bilen aýrylyşdym. Talagymy berenok. Indi durmuşa çykjak bolsam nika düşýämi? Bir bajymyz toý edipdir, durmuşa çykypdyr. Adamsy bilen oňuşmany gaýdypdyr, adamsy talagyny berenak diýýär. Ştada näme etmeli bolýar? Biziň Iran hökümetimizde wagtyky toý edilýär, senedi izdiwaç diýilýär, şu öýlenmekniň senedi bar. Şonda onki däne bent bar. Şu bendiň birinde şu Döwlet aga bir hum ygtyýar berlipdir. Ertir gün aýalyňa oňuşmasaň, oňuşmaýanyň sabyt bolsa, tagsyr seni erkekdiligi belli bolsa, döwlet seň tarapyňdan talak berip başarýa-ha diýip bir çyzgy bar. Biziňkileň hakynda ýol şol. Ýani barahym Döwlet aga barmaly, reşwet bermänjek, hiç bir kelek zat gurmanjak, döwletiň ýanynda sabyt bolsa, senedi yzdywaçda bolsa ýa senedi bolsa-ha, bolmasa bolmaýar. Senedi-de elinde bolsa, Döwlet aga görýär, gürrüň etýär, wagt berýär, oňuşmaýarlarmy, talak berýär. Adamsy diýse diýmese, şunýalak ýerde döwlet galam çekdimi, talak boldugy bolýar. Gidip-de başga bir durmuşa çykamaly elbetde, talak berlenden soňram üç däne aýbaş geçirmeli elbetde. Göwresinde oglan bolsa o dünýä gelmeli. Elbetde, Türkmenistanyňkyň tertibini men bilemak näformrakdan ýöne şu gadar men Türkmenistan tertibinde habarym bar, Döwlet aga barmaly sizde. Barýaňyz, alty aý möhlet berýär. Şu alty aý möhletden soňram Döwlet aga şu adamsyna her bir suratynda Aýtdyrmaly şoňa. Megeriňki ýaňky ýaly biziňki ýaly çyzgysy bolsa onda aýby ýok aýtmasa aýtmasyn. Ýogsam şoňa aýtdyrmaly ýogsam ýaşap ýa başa jedit bir durmuşa çykmaklyk dogry bolmaýar ýa. Hawa. Indi soňky soragymyz bir munda. Rakyp sözi näme diýmek diýýär? Ene-ataňa rakyply bol diýmek diýýär. Rakyp diýýär. Hawa, rakyp diýmek näme diýmek diýýär, ene-ataňa rakyply bol diýmek. Ýa ene-ataňa rakyply bol diýmek näme diýmek diýýär manasy. Ýoldaş bol diýmeklik mana bolýar. Ýoldaş bolmak diýmek mana bolýar. Ýagny ene-ataňa kömekçi bol diýip aýtdygy. Rakybyň manasy. Ahuna 18 müň älem diýilýän nähili düşünmeli diýýär. Hawa bi Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň aýdan zady bu-da bärdäki dini kitaplarda-da bir gelen zat 18 müň älem bar diýilýär-de. Onsoň ol älemde ne purum näce o-da biziň aklymyzyň bir ylmymyzyň bilimimiziň çatman duran zadynyň biri. Şo şo biziň bilýän zatlamyz bilmeýän zatlarymyzyň ýanynda hiç zat däl dagy. O-da şoň biri, men hem oň hakynda ylmym ýok, bilemak ýani. Başga açyklanan ýerde ýok ýani. Hawa. Indi ahuna ýaňky ýoldaşym talagymy bermedi diýen, bermäkä diýen, şo berenok diýe umuman ýöne şo nikasyny gyýdyryp bilermi, şoňam jogabyny aýdyp bersene ahuna. Ýok, tazaman eke Ýoldaş şo, berenok. tazaman eke şo bajymyz, şo adamsy şoňa talak diýmese, Ýa Döwlet agaň üstünden talak alyp başarmasa, başga bir adama nika etmese halal bolmaýar. Hawa şeýle. Hawa. Seň soraglaň boldumy? Bar soraglar ahuna. Bu taýdakilerde gözlemeli ha, bu taýda bir hor nagadar sorag beripdirler bu taýda. Ylmy gizleýän şeýtandyr dogrymy diýýär. Näme diýýär? Ylmy gizleýän şeýtandyr dogrymy diýýär. Elbetde bi Hudaý Taala Kuranyny açyklaň, Kurany açaňda bir lafzy bar. Inälekem bir lafzy nirdedigini aýdyp bereýin. Ýektumun lafzy bar Kuranda. Şeýtandan-da güýçden bolup ýörşi. Inälekem. 159-njy aýat Sure-i Bakarada geligini yzkylaryna göreýin. Ondan soňram 174-nji aýat Sure-i Bakarada geligini ýene-de yzyndakyny göreýli. Bu oň hakynda däl. Ondan yzyndakyny göreýli. Bu-da oň hakynda däl. Bu tada-da, bu-da muň hakynda däl. Kuranda iki ýerde Allah teberek we taala ol bir ulamalar ki, hakykaty bilip durlar. Delil bar ýanlarynda. Basyrýarlar. Näme üçin? We ýeşterune bihi semenen kalile. Dünýe ady üçin, abraý üçin, şöhret üçin, mal üçin, mensep üçin soralyp dur. Aýdanak, soralmasa-da görüp dur dogry däldigini. Aýdanak, Allah tebarek we taala şola, Mä ýe'kulune fi butunihim illen-nar, iýen zatlary ot şonuň diýipdir. Ertir kyýamat güni Allah taala olara hiç bir nazar rahmaty bilen bakjak däl, gözlejek däl, ulakan azap bar diýýär. 159-njy aýatda Sure Bakara Hudaý taala şolara lanat bar diýipdir. Otam şo ylmy gizleýän şeýtan diýýäni, şeýtanyň-da ulakany şo. O näme diýip? Şon ylym bilen adam hidaýat tapýar. Ylym bilen adam dogry ýol tapýar. Ylym bilen adam egri ýoldan gaçýar. Indi bir adamyň ýanyna ylym bar, bilim bar, ýene bilip durup-da batyrsa, şol şeýtanyň bary haýbatynda ulakan bir güýçlüsi şol. Bir rowaýat-da bar, Hezreti Ibn Abbas radyýallahu anhumadan, o taýda şo rowaýatda geligli, oňa-da hadys diýip aýtýan ulamalar-da bar elbetde, ki, Es-sakitu anil hak şeýtanun ahras diýipdir. Ýagny haky bilip durup keplemeýän lal şeýtan diýipdir. Şo taýdan alypdyr şu gürrüňi. Hem Kuranda gelip şu gürrüň, hem hadysda gelip şu soňa şu forma şeýtan Kurandaki şeýtandan-da güýçlüräk edipdir ýa Hudaý saklasyn. Hawa şeýle. Ştada biri ýazypdyr ahuna şyňada bir aý jogap berip görsene bul Durdy ahunlar kabul edenok diýip ýazypdyr. Näme diýipdir? Durdy ahun kim bolýar o? Durdy ahun diýen kim bolýar? Şu Türkmen sährada bolaýmasa bu Durdy ahun dagyny kabul edenok bu diýip ýazypdyr. Bu Türkmen sährada Durdy ahunly adam ýeke adam bolsun men açyk aýdaýyn. Türkmen sährada nagt ulamalar men kabul edemak olar-da meni kabul edenak gardaş. Men oň hakynda batyr gürrüňim ýok. Ýöne Durdy ahun diýen ahun bolsun iliň arasyna çykyp gürrüň berip beren bolsun menem bilemak dogry. Men Hanefi mezhep ha men Hanefi mezhepligim Berýän gürrüňimde şu Hanefi mezhepden berýän. Halany men kabul etdi, etmedi, oň halany. Men millet kabul etdi jogap beren adam däl özüme dogry. Her kim öz halany ýoluna gider. Ýöne men bir kefi aýtýan. Şo bir kefi başga ahundan eşitmäň gyndyr. Men şuny aýtýan aga, men berýän gürrüňim şi. Ýutubda meň gürrüňlerim bar, Telegramda bar, Instagramda bar, Tiktoka indi geldi, Whatsapda-da bar, aparatda-da bar, älem-jahanda bar. Meň berýän gürrüňlerime gulak asyň, men şuny aýtýan. Gulak asyň, olaňka-da gulak asyň. Onsoň oturdan doga ediň, Ýa Rabbi Alla, ol ahun beý diýýär, bul ahun beý diýýär. Meni haka hedaýat et diýip doga ediň. Şu kefi başga ahundan eşitmäňiz kyndyr. Oň ýanyna barsaň, oň ýanyna barama-ha diýýär. Oň ýanyna barsaň, oň ýanyna barama-ha. Adamdan ürküzýärler. Ýok agajan. Biziň bilýän zadymyz şi, kabul etseňiz, inäle kem ýol, kabul etmeseňiz-de holele kem ýol. Ha, onsoň şu taýdan ýene şuny aýtjak bolýan weli, siz doga ediň ýöne. Ha, Ýa Rabbi Alla bize garaş adam diý. Her kim bir zat diý, Ýa Rabbi Alla diý. Ýa Alla meni haka hedaýat et. Dogry ýol sal diýip şony Hudaý Taala ýalbarsak, ha, gije dişinde bolar, gündiz huşunda bolar, Hudaý Taala hetmi saňa dogry ýol görkezer diýen. Hawa şeýle. Namaz okaýan zynany goýup bilemok diýip biri aýdypdy ahuna. Ha bir musulman doganymyzyň soragy şu men namaz okaýan ýöne zynany goýup bilemok diýipdir. Dykgat ediň musulman doganlarymyz bir adam düzeljek bolsa düzelmeklikde uzak gitjek bolsa üç iş etmeli. Bire doga etmeli. Namazyňy okaýaň, arazaňy tutýaň, Kuranda bolsa okaýaň, doga etmeli. Ýa Rabbi Allah men başarmanmyň. Terk edibilmändim. Ýalňyz towfyk ber, ýüregimi aç. Ýigreneýin ýa Rabbi Alla, özüne ýalbar. Bir, ikilenjiden-de, şol ugra seni äkitjek bolýan adamlardan haýsy bir zat bolsun, tirýek bolsun, içgi bolsun, zyna bolsun, şol adamlardan gewräňi çek. Teleki adam bilen gezip gawy bolarmyka diýme. Pygamberimiz diýýär, El meru ala dini halilihi, adamzadyň diýanaty, alyp barýan sürgüni, hudaýlyklysy ýoldaşyna görä diýipdir. Ha, ýoldaşyň gak garga bolsa iýmitiň türkmen näme diýipdir? Şu ýoldaşyňa dogurlamaly. Ýoldaşyň gawy bolsun, teleki ýoldaşyň gewränçe ikilenji, üçlenjiden-de gawy dostlaryň ýanyna bar. Gawy adamlaryň ýanyna bar. Namazly, dehretli bolsun. Teleki adamlar bilen gezme. Adamyň telekesi kim bilýäňmi? Adamyň telekesi binamaz. Namaz okymaýan adamdan aňrybaş teleki ýok. Ulamalar gürrüň edipdirler köp günäleriň hakynda, haýsy günä hemmesinden beter? Hemmesi namaz, hemme günäden beter binamazçylyk diýip. Onuň şu taýda musulman dogan sen iki şu suratynda zynany terk edilmegiň namaz okaýarsyň, inşallah şu üç iş etseň, inşallah uzak gidersiň. Ine kem wede doga et, daş töweregine doga etdir, ikilenjiden teleki dostlardan göwränjek, üçlenjiden gawy adamlar bilen gez. Ondan inşallah bara bara düzelşersiň gidersiň inşallah. Adam ölende ýan janyny beremok dogrymy diýä. Wada adam ölende ýan jany diýip Türkmenistan şu doganlarymyz biziň aramyzda bar ol. Biri ölende tokly öldürmeli. Ýene bir zat etmeli. Göze dykgat ediň göze öli ýaly hantama diýilýär. Ölä sadaka bermeli diýe diýen gürrüň ýok. Ýöne kitap diýä ölä sadaka bermeli, ölä toý tutmaly däl diýä. Biziň türkmenimiz ölä toý tutýa, şoň adyna sadaka dakypdyr. Munda-da sogap ýok. Toý diýenler näme bolýar? Toýa çagyrylýar. Adam çagyrylýar. Gün belledilýär. Toý diýenler şi. Ozan wagty ikiden ştada birlenji güni, ikilenji güni, üçlenji güni, ýedilenji güni, aýy, kyrky, ýüzi, ýyly gün belleýärsiň. Adamda çagyrýarsyň. Şu şerigat boýunça hiç bir sogap ýok. Janly bermeli däl, beren-de bolsaň toba etmeli. Sadaka berjek bolsaň, sadaka diýenler näme? Öldürýärsiň, bişirýärsiň, ha garyplara eltip ber. Pul ber başarsaň, muhtaçlara. Onsoň şo zadam bar ahym, biri ölende tokly öldürmeli, bir zat etmeli diýen gürrüň ýok. Şerigatyň aýtýany şi, maňa aýat düşen bolsa, adamlar maňa iýdirmeli-ow. Meň enem ölüpdir, meň atam ölüpdir. Meň gawy görýänim ölüpdir, men iýesim gelenak, meň içesim gelenak. Maňa millet gelip iýdirmeli. Näinki millet gelip menden iýmeli ahym. Onda bu zatlar gaty günäkärçilik, asyl etmeli däl, gaýym durmaly inşallah. Hawa. Rakyp, rakyp diýmek duşman diýmek diýýärler diýip üç sapar ýazypdyr jogap beräýiň şoňa diýip. Ýok, rakybyň manasy, rakyp dämi şo Muhammetjan, rakyp dämi? Hawa, rakyp. Wada, inäni hem Kuranda meselesi edeýin şony. Näçe ýerde geler o. Inäni hem. Sure Hudda gelýär. 93-nji aýatynda. Ondan soňramda Sure Kafda-da gelýär 18-nji aýatynda. Wartaqibu inni ma'akum raqib diýär. Raqib şu ýoldaş bolmaklyga diýilýär. Ol bar ahim o manada däl ýani. Ýalňyş. Tamam. Şo Ýalňyş. Talak alnanda talak alnanda ýanynda şaýat bolmasa talak almadygyňmy ýa şaýat gerekmi diýýär. Talak bolanda bir zenana ol talak bolmaklykdan çem şaýat gerek däl. Nikäden çem şaýat gerek. Nikä düzmeklik sen diwar çekjek bolýaň hemsaýa hemsaýaň arana şaýat gerek. Ol aňyrdan bu bärden gelýä. Aňyrrak çekämi bärden çekämi dogry çekipdiň ha. Gel gör ha ertir gürrüň bolmasyn ha diýip nikä Düzmeden çürim, diwarda düzmeden çürim, maňa şaýat gerek. Talak, bozmadan çürim, diwar ýykjak bolýaň, hemsaýaňy getirip duraňak, men diwar ýykaýyn ýykmaýyn, öz eliňe ysgaýaň. Talakda-da şeýle. Oňa şaýat gerek däl. Aýdan adamyň, eger aýdanyny öz gulajygy eşitse, Garagyryň çölünde bolsun, derýanyň ortasynda bolsun, her bir ýerde bolsun, diňe öz gulajygy eşitse, talak boldugy bolýar Hudaý saklasyn. Dişiňe plomba goýmaklyk barada aýdyp beräýiň diýýär. Dişe näme goýýarlar? Aý gyzyl goýýarlar, gyzyl dakýarlar plomba zat şondaly. Dişe mümkin boldugyndan gyzyl dakmaly dälden ýaly. Gyzylyň hakynda ulamalar gürrüň etdirler, oňa bir şeýle bir bir mejburyýet bolsa gyzyldan başga zat Ýokaşanak, gyzyldan başga zat ýokanak. Gyzyldan başga başga bir bela getirip dur agzyna. Dükderler-de diýse keseňe gyzyl goýmaly, şol adama ejaza. Bärki adamlar hakynda gyzylyň üstünde gürrüň bar elbetde. Hokmy nagadar gatydyr bilemak elbetde muny. Bärdäki diş doldurmak, zat etmeklik olaň elbetde olarda bir aýp ýok ýöne. Hawa şeýle. Nahar iýeňde gürläp iýmeklik sünnet diýýäler. Dogrumyka? Hawa şeýle şowede ýahudiler bar, hristian mesihiler bar, musulmançylyk bar. Biziň kitapda okan zadym şi. Ýahudiler keplemän iýýän şekilli. Bagyşla, ýahudiler kän kepleýän şekilli. Mesihiler keplemeýän şekilli. Musulmançylykda ortamyýana bolmaly, ýöne gawy zatdan keplemeli la. Oturan ýerinde bir işdäňi tutjak zatdan keplemeli däl, mysrapdan, Hafadan bir oturanlaň bir ýüregini ýigrenjek zadyny aýtmaly däl. Gawy zatlardan gürrüň edip, şo zada bir gawulyk bilen iýmeli, hawa, şeýle. Aýal maşgala öz ýan ýoldaşyny öz islegi bilen şonda şoňa talak gerekmi diýe. Näcile boldy Muhammetjan? Aýal maşgala öz ýan ýoldaşyny öz islegi bilen Şonda şoňa talak gerekmi diýýä. Düşünemak aýtýan zadyna. Düşünemak. Aýala aýal, erkekde erkek talak aljak bolsa düşünemak. Näme diýdi ony? Açykla. Şolam bir hiliräk galypdyr. Nazar dogan sen täzeden düşnükli edip ýazsana. Ha düşünmedim. Hop. Täzek soraglaryň birine jogap beräý Muhammetjan. Ha, öz islegi bilen aýrylyşyp gitse diýýär. Ha, öz islegi bilen aýrylyşyp gitse-de ýene talak gerek-dä, hawa. Wede bir zenana bir erkek aýrylyşjak bolýarlar. Zenany men aýrylyşjak diýýär. Erkek adam o-da razy. Şutada huluk diýip bir zat bar-da. Erkek adam diýýär men saňa harç etdim, borç etdim, gyzyl aldym, mähriýe berdim, çekdirme berdim, toý tutdum. Indem borç etdim, indi sen goýaň goýup gitjek bolýaň, maňa mal ber diýýär-de. Huluk diýilýär. Şol mal alyp, aýalynyň talagyny berjek bolsa, ýa mal almanda, ýöne-de berjek bolsa ejaza, muşkili ýok. Elbetde bir zat bar ýöne. Ol bir aýal ki, uzursyz, adamsynda zat ýok, aýyp ýok, oňuşmar ýalak däl. Şonuň talak islemekligi ýöne gaty günäkärçilik ýöne. Uzury bolsa, onda ejazasy bar. Ýeňsiz köýnekde ýa-da kelleýalaňaç namaz okamaklygyň hökümi. Hawa-da, kelleýalaňaç namaz okymaklyk, muny, Aý, börük näme aýt, el çeksen aýt, näme etjek muny diýmeklik şu dogry däl. Şu mekruh, günäkärçilik. Elbetde, metjide barýaň, börük ýok. Ýadyňdan çykypdyr. Hawa, bir paýhassyzlygyň ýok. Onda namazyň dogry, hiç bir irat ýok. Elbetde, şoňa ýaltaçylyk edip, ýigrenip, bir zat edip, biform kelleýalaňaç namaz okaýmaly däl. O bir näme boldy Muhammetjan? Agam meň maşgalamy diňe doga berýäler. Meň gelnim gaty kösenýä. Ýaňky soragyň gapdalynda bir sorag bardy. Ýaňky soragyň gapdalynda. Ýadynda barmy? Ýene bir zat diýdi-ä. Ýeňsiz köýnekde ýa-da kelle ýalaňaç. Ha, berekella. Ha, ýeňsiz köýnek göze. Ýeňsiz köýnek gadym kitaplara barsaň, dogry däl diýerler. Şol näme diýip, gadym, men özüm-de bir çetin gördüm, türkmen ýerarynda. Şo ýeňsiz köýnek geýeňde gaty ýigrenýärdiler, ýokuş görýärdiler. Indi ýöne zamana muň hakynda degişdi, muny aýyp bilnenak, ýeňsiz köýnek bilen toýa barylýar, ýasa barylýar. Ozam asyl namaza duraňda, Şol myhmanyň öwünden utanmany çykyp biljek namazyň, myhmançylyga gidip biljek namazyň, bagyşla, myhmanyň öwünden utanmany çykjak eginbaşyň, myhmançylyga gidip biljek utanman eginbaşyň şo suratynda, şol eginbaşda bir namaz okaýmaly hawa. Şo suratynda hawa. Nowruz diýip biri sorapdyr, Agam meň maşgalama diňe doga berýäler. Meň gelnim gaty kösenýä diýipdir. Häwede doga berilýän bolsa men ýaňy de Türkmenistançy doganlaň birine hat gönderdim şoň bir nusgasy bar mende nusgasy bar Türkmenistançy diline öwür diýdimda wede iki nusga bar meň ýanymda bir bar jadu bolasyň gelenak gorkýaň jadu ederlemika diýýäň şoň nusgasy bar Türkmenistan hatynda ýazgyly pars dilinde de ýazgyly Bir bar ýok, jady zor doga berýärler, şo dogalaň öwüne geçjek bolýarsyň, şoň nusgasyny men ýaz diýip aýtdym Türkmenistançyň hatyna, inşallah ertir bolar birigün bolar geler, ýa imoň üstünden ýa watsap ýa telegramdan gelsin, inşallah men indi ibereýin. Birde onda bir zat eden teýýar bolsa şi tiktokda da bar esen esen ýazgy goýup bolýan bolsa tiktogyň şony ýazgy suratyny inşallah goýduraryn inşallah taala. Namazda durkam şeýtan waswasa edýä. Maslahat. Onda namazda weswese bolmaklyk, bärki wagtda weswese bolmaklyk bu bolýan zat adamzatda. Weswese bolmaklyk biziň elimizde däl. Şon nebsiň öz weswesesi bar. Şeýtan-da töweregimizde weswese etýär. Bu bolýan zat. Elbetde namazda weswesäň azaljak bolsa, azaltmaly bolsaň, marahim, bir-ä şo namazyň hakynda doga etmeli. Ybraýym pygamber Rabbi ij'alni muqimas-salati we min zurriýeti Ýa Rabbi Alla, meni, meň oglan-uşagymdan namazy dogry ýerine ýetirýän aýlandyr diýip doga edipdir. Şony doga etmeli. Onam ýene bir doga bar, ki o-da ýazgylysy mende bar, Türkmenistan hatynda-da Rabbi a'uzu bike min hamazatiş-şeýatin we a'uzu bike Rabbi ýahzurun mahsus şeýtan hakynda doga bar. Şony inşallah öwrenmeli bolar. Üçlenjiden-de şu namazy düşünip okymaly. Sen şo aýdyň gowşurypdyň, Subhanekallahumma bihamdike, şo aýtýan kepiňe düşünip okysaň, inşallah aňsatlyk bilen şeýtan namazyňa bir kemçilik oklap başarmaz inşallah. Başga sorag barmy? Tada Muhammet Muhammet bir sabyr et, men sana bir sorag jogap bereýin. Bir musulman dogan bir sorag sorapdyr-da, ki o dünýede är heleý bile bolup bilýärmi diýipdir-de, hawa, eger imanly gitse-de, ikisi-de o dünýede bile boljak bolsalar başarýarlar. Bu tada-da ýene musulman doganymyň soragy şy, ki zenanaň sesi awratmy diýipdirler. Zenanaň sesi awratmy ýa awrat däldigini hakynda ulamalaryň arasynda tafawut bar. Awrat diýende-de bar, awrat bolsa diňe küli eşitdirmeklik haram bolýar. Awrat däl diýende-de bar elbetde. Ýöne Kurandan, hadysdan, mezhebimizden şu zat belli, ki zenana namährem bilen Awudan sesi bilen kepleşmeli däl. Inäle kemwede Kurandan men size aýat aýtyp bereýin. Sureýe ýaňky Nurda, Sure Ahzapda gelýär. We men ýakunut. Inäle kem wurdum geler. Aýaty ýadymda. Ýöne size nomer aýatyny berjek bolýan. Sure Ahzapdan 32-nji aýat Hudaý Tagala zenanalara, haýsy zenanalara? Hezreti Aýşa, Ummahatul Mu'minin, Pygamberiň ýaranlaryna, bagyşlaň, Pygamberiň zenanlaryna şeý diýipdir, Ýa nisa'en-nebi, eý Pygamberiň zenanalary, lestunne ke ahadin minen-nisa, siz başga heleýli ýalak dälsiz diýýär. Siz Pygamberiň heleýi, kyýamata imanyňyz bar. Onda näme etmeli? Inittakaýtun eger Hudaýdan gorkýan bolsaňyz, felâ tahzagna bil-kawl, başga-ki erkekler bilen kepleşeňizde, ýagny namährem bilen kepleşseňiz, Nika düşmeýäniň bilen kepleşýärsiň, nika düşýäniň bilen kepleşýärsiň. Nika düşmeýäniň-ä seň mähremiň bolýar. Ataňdyr, bileje ýegeniňdir, bileje doganyňdyr, bileje daýyňdyr. Bular mähremiň, bulaň hakynda aýby ýok. Emma namährem bar, nika düşýäniň bar. Şu wagt düşmese-de geljekde düşýänleň bar. Hamana sen şu wagt ýaňky gelnejeňi alyp başarmaýarsyň-da. Agaň aýrylsa sen gelnejeňi alyp başarýarsyň. Baraýly. Kurana baraýly. Allah Tagala pygamberimiziň heleýlerine näme diýýär? In ittakaýtunne eger Hudaýdan gorkýan bolsaňyz, fela tahdana bil kawl, erkekler bilen kepleşeňizde, namährem bilen kepleşeňizde mylaýym kepleşmäň diýýär. Mylaýym kepleşmäň. Mylaýym kepleşseň näme bolýar? Feýetme'allezî fî kalbihi marad. Ýüreginde meliçilik bar adam tämäkin bolar diýýär. Ýagny zenanaň awadan sesinden erki adamda hewäse gelýär. Şehwete gelýär, weswesä gelýär. We kulna kawlan ma'rufa, sögüşip durmaklygam gerekýär. Ozam şo taýdan ýaňy bajymyz geldi-a, zenana biz bilen bir kepleşmeli bolýar, bolýar, telefon bolýar, aýfon bolýar, gapyň yzyndan adam gelýär. Ýa zenana öýde adamsy ýok, bazara gitmek bolýar, hejabyny ýüzi-gözüni örtüp gitýär, şo tak baranda inänekem bolýar, elini şeýle, eliniň agzynyň öňünde şeýle goýup keplemeli. Ýa çargadyny dolasyn, şo dogrundan keplemeli. Onuň aýtjak bolýanym o-da, awrat däl diýip aýtsak-da sesiň zenanaň sesi, Kuranyň özi ejaze bermänligi bize, Kebarahim suratynda başdaki namähremler bilen awadan ýylmanyp keplemeklige bilýäňmi? Zenanaň öz sesinde bir awadanlyk bar musulman doganlar. Onuň şo taýda muň hakynda, ýagny awrat diýseň-ä küllen göwräni çekmeli. Bir topar ulamalar şeý diýipdir. Awrat däl diýeňde-de, inälekeýim ýene-de ştada, 32-nji aýat, Sure Ahzaba görä, zenanalarymyzy öwretmeli, Gyzlarymyza tälim bermeli, başdaki namährem bilen kepleşjek bolsala, şu da şoň hakynda ehtiýat etmeklik gerek, habardar bolmaklyk gerek ýani. Hop. Muhammetjan sen sorag sorajakmy? Başga başga dinde gyza öýlenseň bolýamy diýä. Ýok bolmaýar, dogry däl. Diňe musulman musulmany alyp başarýar. Başyky dinlerden dogry däl. Suwa düşeňde Suwa düşeňde täret bitýämi diýýär. Suwa düşeňde dehret bitýä bir şert bilen agzyň burnuňda çaýkamaly. Ýogsam dogry däl. Osam suwa düşüpdirsiň agzyň burnuň çaýkamak ýadyňdan çykypdyrda soňramda çaýkanyň aýby ýok. Eger suwa düşüp agzyň burnuň çaýkaman namaz okan bolsaň namazyň dogry däl. Soňram agzyňy çaýkaýarsyň ýamaşadan okaýarsyň. Ýene öwräp suwa düşmek gerekýär. Ejaza bar hawa şeýle. Daşary ýurtda ogly gezip ýör ejesi ýogalýa ogly gidip bilenok oglanyň borjy näme. Hawa-da, daşary ýurtda bir musulman dogany gezip ýören bolsa, bu-da yzyndan doga enesi, atasy haýsy biri aýrylan bolsa, borç şo ki şolaň hakynda doga etsin elinden gelýän mygdarça. Öz daş-töwerek garyplara, muhtaçlara şu enesiniň haýryna sadaka bersin. Bu adam elbetde ýene-de bir zat bar-da, telefon bar, ine internet bar. Şulaň üsti bilen öz dogan-gardaşlaryna bir imanly bolsun, Allah kuwwat bersin diýip-de şu dogrusynda bir dertleş bolmaklyk gerek bolar ýöne. Ýogsam ol gaty ýüregi gynandyrjak zat ýöne. zyýarata gitmek dogrymy köp adam gitmeli däl diýýä men zyýarat etsem ýüregim giňeýä diýýä. Öwlüýä zyýarata gitmeklik dogry erkeklere dogry ýöne. Zenana jamatyň öwlüýaçylyga gitmekligi dogry däl erki adamla gitmeli elbetde erki adamlada gidende şo tada bir günäkärçilik ýok wagty gitmeli. Inänekem biziň şo şu Magtymgulymyzda Görseň manahym ýyla bir tarap iki tarap Magtymgulyny ullajak diýip hol türkmen bu günki gün gabyrdaki oturyp pikir etmeli oýlanmaly otada dans edip oýun çykaryp bir zat edip gezip ýa haýsy bir öwlüýaçylyga mazarçylyga sen gitjekmiň şo tada günä bolup duran bolsa bir şert bilen gitmäne ejazaň bar baryp aýtjak bolsaň diýjek bolsaň ýagşa çagyrjak bolsaň ýamandan gaýtarjak bolsaň Ýogsam başga bir halwat wagty barmaly. Adam garanyň bir şo torsunda bir yslama görä barylýan wagty barmaly. Beter gawy zatdyr ýani küllen gabrystana gitmekligiň özi bir ýüregiň çyraýyny açýan zat. Adam oýlandyrýan zat da sen wah äpbir gitmele ýalança kim galypdyr ahym. Ony başardygymyzdan inşallah gabrystandan galmalyň gideliň inşallah taala. Ýatakda şeýtandan soň gusul almalymy? Wede ýatýarsyň, osam gije dişiňe hurgyzlar girýär, ýa hurgyza meňzeş bir zat girýär. Osam bir zadyň başyna barýarsyň, turýarsyň, suw ýok. Bolmaly zat bolupdyr. Barmaly hetdine-de barypdyr. Ýöne suw ýok. Suw ýok bolsa, gusl etmek gerek däl. Emma bir zat bolupdyr, bilip dursuň, ýa bileňak dem, turýarsyň suw bar. Hawa, hetmin gusl almaly. Ýekelikde arak içseň bolýarmy diýipdir. Biri bolýar diýendir-de elbetde, şondan sorag beripdir. Musulman doganlarym, günä diýilýän zadyň ýekelik ýa gaýry ýekeligi ýok-da. Ha, parh etmeýär, ýekelik bolsun, ikilik bolsun, üçlük bolsun, üýşmeleň bolsun, arak bolsun, haýsy bir günä, günä musulman dogan. Oň bir özüň bolan bilen marahym arak içmeli diýen gürrüň ýok. Elbetde bir zat bar ýöne, bir zat bar, bir a musulman doganymyz bar arak içip diýýär, terk edibilmeýän diýýär. Näme etsin? Doga etsin. Ol adamlaň teleke dostlaryndan gewreni çeksin, gawy adamlara barsyn, ýöne ýekelikde içsin. Ýa Rabbi ýa terk edilmeýän diýen Üýşmeleňde içmesin. Pygamberimiz diýipdir-de, Meň ummatymyň Allatagala hemmesini afw etse-de meger şu äşgär iliň arasynda günä etýärler diýipdir. Şondan göwresini çeksin, doga etsin inşallah sen düzelşer. Günäň parhy ýok, bir özüň bol, jemde bol, ha onda bir etmeli diýen gürrüň ýok ýaly. Şol sähet barada-da aýdyp bersen ahun agşa sähet bellemek barada bara ýokarda biri sähet eýle beýle diýip ýazypdyr welin häli. We-de sähet hakynda Kuranda 30, 31-lenji aýat, Sure Şurada, 25-nji paraňsy nedir? Allah Taala şeý diýýär we-de, Ve ma asabekum min musibe Ol bir kynçylyk ki başyňyza gelýär, narahatylar gelýär, Kemçilikler gelýär, gynandyrlanýan ýaşaýşyňyza gelýär. Nämeden? Febimâ kesebet eýdîkum, Allah Tagala öz bolup berşiňizden diýýär. We ýa'fu an kesir, köpüni afu etýär diýýär. Ýagny biziň bolup berşimize görä boljak bolsa bizde zat galmaly däl. Ýeriň ýüzünde hiç zat-da galjak däl. Ýöne Allah Tagala afu etýär, ýöne biziň başymyza gelýän zat ine kem Kuranda açyklap şeý diýip dur, Başymyza gelýän zat öz bolup berşimizden. Ma asabeke min hasenetin fe min Allah we ma asabeke min seyye fe min nefsik. Başyňa bela gelýär, Hudaý Tagala öz bolup berşinden diýip. Ondan şu taýdan wagty Kuran şeý diýip durka, bu taýda muny başyňa bir iş gelende palan gün sähet diýä, sähet diýä diýmeklik. Başyňa bir iş gelende çopanyň taýagyndan bilmeklik, gelniň aýagyndan bilmeklik, aýdan, ýyldyzdan, günden bilmeklik musulman doganlarym bi Ulakam bir günäkärçilik ýagny Seýi Buharyda hadys gelýär. Pygamber aleyhisselam bir ýere gitýärler. Onsoň gije ýagyn ýagýar. Ertir Pygamber elam etdi diýýär. Seýi Buharyň hadysy. Her kim Allanyň fazly, rahmaty boldy diýip ýagyn ýagdy diýse, şol adam Allah Taala Allah Taala şeý diýip aýtýar diýýär-de. Şo men Allaha imany bar, ýyldyzlara imany ýok. Emma haýsy bir adam Palan ýyldyz sebäpli ýagyn ýagdy diýip aýtsa, şol ýyldyzlara imany bar, men Allaha kafir diýipdir diýýär. Onsoň şo taýdan bu zatlardan gaty göwrämizi çekmeklik gerek. Elbetde bar, bir zat bar-da, bir türkmen bir gewniňi alýaň-da, şuň üstem bir zat bolar diýip bilýäňmi? Gümäniň şo bolsa, şoparam bolaýandyr. Hudaýa ýalbaraýly, sygnaýly, inşallah boljak iş bolmar. Haýsy bir başymyza iş gelýär, bela gelýär, kynçylyk gelýär, iki zat, ýa synag şi, ýa bela şi. Belasy meň bolup berşimden bolýar. Synagda Hudaý seni synaýar-da. O synag ýa belalygyny her kim öz ýaşyny özi bilmeklik gerek. Oňşa taýdan ol ulukan günäkärçilik, ýagny ondan gaty toba etmeklik gerek musulman dogan. Çagalara Kuran ýat tutanda täret gerekmi diýýär, ýagny Kuran öwrenende, ýat tutanda täret gerekmi çagalara? Çagalara bir edep-terbiýetden çirim, öwretmeden çirim bir emretseňiz edamaly, ýogsam olaň boýnuna farz däl ýöne. Balyga bolmadyk bolsa, olaň boýnuna farz däl. Ýöne edep-hormatdan çirim şo gijejiklikden öwredilse, beter gowy bolar inşallah. Ärli aýal bilen nikalaşyp bolýar.